We seyujennebuhel etqa. Biz çalamlykda saklarys ol bir adamy ki etqa, hemme kişiden beter Hudaýdan gorkýarrak adamma, şony biz jähennemiň odundan saklarys. Etkadan menzur ştada kim diýä? Asl şu aýatlaryň sebebi nuzuly Hazreti Siddik razyýallahu anhu hakynda inen aýat. Külli dünýäň adamlarynyň pygamberler ki bir gapdal, olar ki derejä ýetjek adam ýok. Pygamberlerden başga külli ynsanyýetiň imany bir ýerik, Hazreti Ebu Siddik razyýallahu anhu imany bir ýerik. Şu aýatlar şoň hakynda inipdir. We seyujennebuhal etqa gatdan nälekim saklanlar Ol bir adam eke näme? Nejat berjek diýipdir Allah Taala. Etqa, şol Hudaýdan gorkýarragy. Kim ol adam Hudaýdan gorkýar? Allazi yu'ti malahu. Malyny berýär, sadaka berýär, ýetezekge. Ta ki näme arassalansyn. Maly bermeklik oňa muňa arassalanmadan çürim. Bahylçylyk ýürekden çykmaly. Bahylçylygyň aýyrmadan çürim. Käwagtda sen şol zekat berjek bolanda 20 mysgal gyzyly bar. O hem ýol oýnaýar bilýäň. O ýarym mysgal, iki mysgal buna gyzyna bilen kişi bolýar. Ýyl geçirýär, soňra ony alan kişi bolýar. Sen kimi alajak? Sen kim bilen tarap? E, hiç kim ýok kim seň ýanyňda. Sen Hudaýy aldap bilmeýärsiň. Halk da seni zekat berýäniň bermeýäninden habary ýok. O sen Hudaý bilen sadyk dur-da. O mal seňki. Ýalandan oňa muňa berip de barahym, men malym hen hesaba ýetenak diýme musulman Allah taala allap bolmaz. Garybyň haky o. Sen garybyň hakyny ýalandan ýol oýnap, garyba bermeseň musulman dogan, şu malyň bar, ha küllen bereketini aýyrjak. Pygamber sallam aýtýar, hiç bir maly helak bolmar, meger şoň zekaty berlenlerdir. Haýsy bir mal helak bolup darga gitse, sen bil şoň zekaty berlenlerdir. Bir ulakan sebäbiň biri şu musulman dogan. Allazi yu'ti malahu yetezekka ol atqa ol insani ki malyn berýär arassalanmadan çürim. Bahylçykdan arassalanjak. Günäsi arassalansyn, günäsi dökülsin. Siddik radiyallahu anh hakynda gelýär. Musned Bezzarda gelýär. Näçe däne musulmany azat etdi diýýär. 6 ila 7 neferi azat edende, o hem zeýif zeýifläk musulmanlar berdige tutdurlar, musulman bolupdyrlar ýani. Oňam şolary azat etjek bolýar, azat etýär. Oňam dädesi Ebu Kuhafa radiyallahu anhu diýipdir, Ogul sen bir azat edende bir boýun ýogyrrak, edermenräk gulam azat etsene, onda däde özüm üçin azat edemak diýipdir. Kimden üçin azat etýär? Allahdan üçin azat etýär. Allazi yu'ti malahu yetezekka malyn berýär, azat etýär. Şul maksat, ýani fakat sogap gazanmaklyk. We şu barmy şonda bir Siddik radiyallahu sypaty şi. We ma li ahadin indehu min ni'metin tuzze. Hiç kim şoňa bir ihsany ýok ki şoň awazini eden bolsun diýe. Ýani şoňa bir ýagşylyk edip ýagşylyk eden ak diýipdir da. Belki ýagşylyk etýär fakat illa ibtiga wajhi rabbil a'la. Şu beýik Perwerdigaryň razylygyny gözläp etýär. Şu wagt biz de öz namazymyzda şony aýtýarsa, namaza näme diýip aýtýar? We nahfidu diýýär. We nahfidu diýip näme diýip aýtdyň? Ýa Allah, biz sen üçin enjamy hyzmat etýär. Ýani men gawlyk etmeýän, gawlyk görjek diýip. Men gawlyk etýän sogapdan üçin. Bes da. Sen wagty Allahdan üçin berseň, sen Allah sen padaşyň bermeli. Allah sana giňişlik bermeli. Tuni ki kono derd dejle endaz ki halyk der biýaban et dehet baz. Onam şo taýdan musulman dogan. Şu biziň türkmençiligimizde bar da şo. Aý ýagşylyk edende peýdasy ýok. Ýagşylyga ýamanlyk, köşege samanlyk gaw diýipdir diýýär. Alla ýagşylyk eden peýdasy ýok. Bu sen ýagşylyk et, Hudaýdan çürim et. Sen sogap pantyna sen Allahdan çürim et. O soram ýagşylyk eder, etmer, o bilen biziň näme işimiz musulmanlar. Şu eger gözümiziň öňünde bolsa, şu günde bir enfak etýän oglan ertir mesela gelip gidende o diýär da, hafyz men şu başym berip durun diýär. Şu bir-birine kömek etdi da. Men şu berip durun, şu men peýdamdan öýlände ýetmän çykýar şu diýär da. Şu meň peýdamdan öýläne ýetmän çykýar şu diýýär. Sizler hem wagty eden Hudaý tebarek we taala Kuranda şun serahatyn aýdyp goýupdyr. Wa ma ataytum min zakatin turidun bihi wajhallah fa ulaika humul mud'ifun Sure Rumda gelýändir. Wa ma ataytum min zakatin ol bir zady ki öz zekatyňdan berýärsiň bir terjimesi. Ýa sadakaňy oňa muňa berýärsiňiz. Şonda maksadyňyz näme? Turidune bihi wejhallah. Fakat Allah razy bolsun. Bes. Başym başga maksadym ýok. Allah da şony artdyrjak diýipdir musulman dogan. Allah tarapy wagty bir artdyrjak diýenden sonra kim oňa öňüne geçip biljek? Otam şo taýdan şu Siddigiň sypaty şi. Siddik radiyallahu anhu berende näme üçin berýär? Ýu'ti malahu ýetezekkä. Bakylçylygym aýrylsyn, malym zadym bar, Hudaý tagalaň bereketli bolsun, günälem arassalansyn. We hiç kime-de berende şondan bir äweze padaş hantamady. Berende fakat fakat berýä, illa ibtiga wejhi rabbil. Allah razy bolsa bolýa. Bes Allah bilsin. A sen bereniň bar ahim sen halk bilmesine ehtiýajy ýok. Ber-de, a sen getirip berýän şo enemiň haýry üçin, baba, sen şo enemiň haýry üçin diýip berme sen şony. Diýen irady ýok, Allah bilse bolýar-da sen şony. A sen şoňa bildirme sen şony berjek adamyň şeýle. Ber Allahdan üçin ber. Wagtyka şu maksat bolsa musulman dogan, Allah Taala yzyndan jaýzasyny aýdypdyr, "Ve lesawfe ýarza" ýakynlykda o da razy ediler diýe. Çünki maksady Allah Taalanyň razylygymyşdyk-da, bu adamlar razy ediler diýe.